Türkiýede saglyk ýagdaýynyň gitdikçe erbetleşýändigini gören ýaranyň ýoldaşlary ondan özüniň hassahanaga gidip analiz tapşyrmagyny maslahat beripdirler. Saglyk ýagdaýyna we ýoldaşlarynyň maslahatyna dol gulak asmadyk ýaranyň ýagdaýy barhada agyrlaşmagy netijesinde onu ýurda iýermek kararyna barypdyrlar. Bu karara garşy çykan ýaranyň aýaly hatda onuň Türkmenistanyňky dostunyň öýüne baryp "Siz görüplik edýäňiz, şonuň üçin onu Türkmenistana yzyny uratjak bolýaňyz" diýip gowak tudurup ýaranyň Türkmenistana gitmegini gijikdiripdir. Ýagdaýynyň hasta agyrlaşyp iň bärkisi ýolda ýürümege mejaly galmandan soň onu Türkiýede işleýän aýal doganyň kömegi bilen kesgitli karar alyp Türkmenistana uratmak maksady bilen Istanbul howa menzilini alyp barypdyrlar. Howa menzilini aýaly bilen telefonna çekeleşen ýaran aýaly sebäpli Türkmenistana gitmezlik kararyny öz başda galypdyr. Onuň Türkmenistana gitmänligi barada aradan bir näçe gün geçýänçe hiç kimiň habary bolmandyr. Köp wagtlyk gözlüğün uğruna çykan ýakynlary onu Istanbullu hassahanadan tapypdyrlar. Hassahanada onu gören ýakynlaryna ýaranyň Irak keselligini aýdypdyrlar. Iň soňky derejesine gelen keseliň bejergisiniň ýoklugy, onuň saglyk ýagdaýy hem aýdýar. Şeýlelikde oktyabr aýynyň 22-sinde aradan çykan ýaranyň jesedini Türkmenistana uratmak üçin tanışlar we ýakynlary alada baryn edýändikleri aýdyldy. Hassahanada bir giden bergileriniň hem az dälligi habar berildi.